Eň bir mätäç dady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň tepesine täç bolar. Dirilikde aýdyň, diri käsilaň kim bilipdir, bir ýyldan soň güýç bolar. Hawa gowy diýiň entek dirike, gerek ýerde ýyly söz bir güýç bolar. Hökman ölerine garaşyp durmaň, kim bilipdir, bir aýdan soň güýç bolar. Ýagşy sözler gaýnap yürekden çykdyn, şo närseden bärde çykdy hiç bolar. Bolla beriň bir-birigi söz bilen kim bilipdir, bir hepdeden güýç bolar. Halwy çoýuň, alkyşanyň adamlar, alkyş diýdiň işore waç bolar. Erte tapylanyk bugün göreniň şuň çoýuň, erte belki güýç bolar. Takawatsyz ömür, uğru bir töňme, takawatsyz ömrüň soňy uç bolar. Silaň bir-birigi wagtyňyz barka, mümkin ýene bir tagatda güýç bolar.